Awalky jelese Eçer maşgala är bilen harlak gurulny hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bir mejmua gürrüň başladym, elbetde diňe bu mowzugyň hakynda däl. Inçeme il arasynda bir türkmen iliň bir düşümini galdyrmadan çürim, düşümini goýlandyrmadan çürim, düşümini şerigat ugurda bir arassalamadan çürim biz ulamalaň wezipesi ki Kurandan, sünnetden Hanefi mezhep boýunça millete aýdyp bermeklik. Şu bir mesaýyllaň birinde är-heleýiň hakyndaky gürrüňler. Gynansak-da, biziň öz Eýran ýurdumyzda yngylap bolanyndan bäri talak beter käneldi. Yngylabyň yngylap bolup-da talak bolmaklygyna degişikli ýeri ýok. Yngylap bolanyndan bäri näme sebäp boldy türkmen il arasynda talagyň känelmekligine? Duýgular üýtgemäge durdy. Şoň gadym türkmen il arasynda biziň aýal doganlarymyz, biziň öňki zenanalarymyzyň duýgusy şudy, ki gelin bolup bir ýerik barsaň, şol öýden, şo götdükmeden, şo syzgyndan şoň jesedi çykyp gaýtmasa öwrülip yzyna gelmeli diýen gürrüň külen ýok diýýär. Oşo duýgy bilen baran adam ol näme boýun alyp barypdyr, kynçylykda bolsa, narahatyda bolsa, kemçilikde bolsa, astyn-üstünlikde bolsa men oňuşmaly ştada, şular bilen bolmaly diýip, şonaka ýüregine düwgüsini düwüp baran aýal-oglanlarymyz entek-mentek kynçylyk bilen yzyna öwrüp gelmerdiler. Emma indi ýagdaýlar üýtgegdi, indi duýgular üýtgegdi, indi pikirler üýtgegdi. Meň manzurym bu däl ki, gyzymyzy bir ýerik beripdiris, aýal dogan bir ýerik gelin bolup barypdyr, ursunlar ony, ýençsinler, horlasynlar, bir zat etsinler, her näme bolsa oňuşsyn. Ýok, beýle bir niýet ýok, Hudaý saklasyn. Bir erkek ki öz zenanyna zulum edip beren bolsa, ýok-ýok ýerine urýan bolsa, ýençýän bolsa, horlanýan bolsa, Horlaýan bolsa ol hetmin oň şerigat boýunça dadyna ýetmeli bolar. O zalym zalym adamlar hem ortada bilanysbet ýok däl bar olaň elinden ýa nebarahym öz namysymyzy gutarypda nejat hem bermeli bolar. Ýöne gürrüň şuň üstündeki entejik kynçylyklardan çürim şuň kuwun nagadar talaklar käneligini. Bir edafa bolan gürrüň ýok ortada. Bir edafa bir aýdylan zat ýok, edafa bir diýlen zat ýok, edafa ortada bir gürrüň ýok görseň, nagadar şo türkmen ilatyny talap känligini. Nämeden çynym yzarlap görýärsiň hiç zat ýok ortada. Adamsy görseň bir gaharlanypdyr. Görseň namähreme salam berme diýipdir. Görseň palan erkege göreňde gülme diýipdir. Görseň palan toýa gitme diýipdir. Görseň palany bilen gatnaşma diýipdir. Bu şoňa meňzeş bir awjak-döwjek gürrüňlerden çürim, görseň walahy bir elinde näme ýaşaýşyň özüni boz ýaly goýberäýýär. Onam şu ugurda bir tabşyrjak zatlam bar, şony elhamdülillah meň özüm 50 ýaşym bar, 51-e ugradym täze. Elhamdülillah hem gyzdan agtygym bar, hem oguldan agtygym bar. Biz-de şi şuňa meňzeş zatlary biz-de görmän duran adam däl. Daşyndan çopan salyp milletiň derdini zadyny nämeligini bilmän duran adam däl. Öz ýaşaýşynda-da hulasa her bir käse dikmiş ýolda çakyşýar-da. Pygambar pygambar bolup öz zenanalary bilen diýenini etmejek bolýarlar pygambarymyzyň bir aýlap gahar bolupdyr pygambar. Pygambar bilen zenanlaryň hany gürrüň düşüpdir. Onsoň heý bolarmy Amanalla hum bilen gyzy bilen kölekiniň arasynda gürrüň düşmesin. Bibi Fatyma bilen Hezreti Aliň arasynda gürrüň düşüpdir. Pygamber Hudaýdan gelýär öýüne Bibi Fatyma hany Ali, Ali nirde? Şeýle şeýle ýa Resulallah. Orta ö metjitde ýatyr diýýär. Bibi Fatyma ki pygambaryň gyzy bolsa, o tarapdan Hezreti Ali ki pygambaryň damady bolsa, ikisiniň arasynda gürrüň düşýän bolsa, heý bolarmy ki Amanalla onuň Gyzy bilen, gelni bilen oglunyň arasynda gürrüň düşmesinmi owunjak? Bizde her zatda bolýar. Sen sadaja gürrüň, biz är-heleý bolup ýaşap gezip ýörüs, inçeme är-heleý bolup ýaşap gezip ýörler. Haýsy bir är-heleýiň arasynda gürrüň düşmeýär? Barmy uruşmaýan? He? Barmy sögüşmeýän? Bäm, barmy bir aňyrdyr bärdir etmeýän? Barmy? Ýok-da, hemişe bir bir bolýan zat. Emma şu arada näme etmeli? Näme etmeli ünsüne goýmaly? Şu awal başdan otan başy o arada şu ene-ataň bir wezipesi bar. Asly wezipe şu zat. Hak kim bilen ol aýra gürrüň-da. Zulum edip beren bolsa dadyny ýetmek bolar. Olara meň gürrüňim ýok. Ýere çerim bermän ýeren bolsa, zulum edip beren bolsa, erkek adam bolup zenanyna hyýanat edip beren bolsa, erkek adam bolup zenanynyň öňünde namährem bilen çet edip beren bolsa, erkek adam bolup şoňa meňzeş bar ahym bir ho gije göründi saat ikide birde gelip oglan indemeýän bolsa, ol hetmin Marahym oň enjamyny iýmeli bolar, oň derdine derman bolmaly bolar, ol kynçylyklary dogrulamaly bolar, ýöne bärdäki şi bir bolar-bolmaz gürrüňler bar-da bir, entejik güzeşt bilen, entejik sabyr bilen, entejik keplemän durmakla hal bolýar, şo ugurda awwal başdan wezipe kimiňki? Ene-ataňky. Ene-ata oglan guşagyny öýerjek bolýar, ene-ata gyzyny Hä, durmuşa çykarjak bolýa. Öňçä soramaly, gyzym razymyň? Narza bolsa berme ertir gün sen etdiň diýip durar. Razymyň gyzym, razy. Razy bolsaň gyzym gulak as gözle. Ine şu içerde ýaşap ýanda şo meger gyz, meger däde bilen uruşmaýar. Dädesinden meger gyzy ökelemeýär. Gyzym, mundan barsaň sen menden ökeleýärsiň. O tada-da adamyň diýenini etmän seni ökeletse ökeleder-ha. Emma gyz dädesi bilen urşup ökeläni öýden çykyp gidenak. Gyzym, nänesi aýtsyn, sen, heý, bir gyz barmy ki nänesine uruşmasyn, aňyrdyr-bärdir etmesin, içini nänesiniň ýakmasyn, nänesi bar ýagyny bir ýakmasyn, barmy? Umumy bolup dur zat türkmen il arasynda. Hawa. Gyzym, wede, mundan özüň razy bolup barýarsyň, men seň eneň bolup sen men bilen uruşýarsyň, Men seň diýenimi edemok, edem, edemak, sen meň diýenimi edeňok, ara gürünşip arada men seni kakmalaýan, ine adamyň, o tar gaýyneň bardyr-ha, o eneň ýalak däldir-ha, badyzlaň bardyr-ha, falanlaň bardyr-ha, o tada şeýle gürrüňler bardyr-ha, gyzym, barsaň boýun al-da bar, jydaşmalydyr gyzym, abraýymyzy alama, abraýymyzy dökama, tohmy tijiň başyny aşak edama, entejik gülen jykyk gaýdama. Doganyň aýtmaly gürrüň bar içerde aýal dogan sen barýaňmy hawa mübarek bolsun ýöne wede biz iki erkek dogan aýal dogana uruşdyk sögüşdik aha men seň yzyňdan dädemiň ýanyna kepbedim nänemiň ýanyna kepbedim sen kepbediň hatda ýumruklaşan wagtymyzda boldy aýal dogan barýarsyň emma abraýym dökäme ha mundan barsaň Hulasa, adamyň-da, adamyň, adamyň bilen o ýan bu ýan gürrüň wagty ýaňy aýtdym-a, pygamber bilen heleýiň arasynda gürrüň bolýan bolsa, seň-de araňda men bolar. Bibi Fatyma bilen hezreti Alyň arasynda bolýan bolsa, seň-de araňda men aýallygyň gürrüň bolar. Baraňda öwrülip gaýdama-ha, daýzasy, daýysy. Şo olakan tabşyrygy gerek awwal başdan ene-atadan, aýal dogandan, erkek dogandan, daýydan, daýzadan nämäni tabşyrmaly, gyzym? Ýegenjigim, aýal doganym, bajym, barýarsyň, bir ýaşaýşa barýarsyň, öňüňde natanyş-natanyş adamlar bar, jydaşmaly bolar, arkalaşmaly bolar, güzeşt etmeli bolar, sabyr etmeli bolar diýip, şuny boýun aldyrmaly. Osam, ýagny muşkiliň osam ýüzden segsensi hal bolýar şu zat. O pygamberimiz şahyrana tabşyrypdyr. Zenana adamsyň diýildi. Iki taraply indi men gürrüň iki tarapyny aýdyp berin inşallah indiki derslerde. Adamsynyň näme wezipesi bar? Fakat bir däki zenana adamsyň diýenlesin. Adamsynyň-da wezipesi bar zenanaň gabalynda. Emma ulakon bir gürrüň hopsada är heleý bolup ýaşap gezip biýänle, heleý bir zat diýe erkek bir zat diýe, heleý bir zat diýe erkek bir zat diýe ahyry kimiň diýeni bolmaly-aý? Kimiň diýeni bolmaly? Şerigat aýtdy, erkegiň diýeni bolmaly diýipdir. Zenana öz haýyr-haýyny eder, süýjüligini aýdar, diýer, aýdyşar. Diýenini etmeýärmi? Bilip dur adamsyň ýalňyşanlygyny. Türkmen bir zat bolsa gözüň aksyn, kör bol. Nätip özüň görersiň diýýär-de. Soň hem erkek adam nagadar bolsa görýär-de, şeý aýalyň aýdýan dogrusyny. Onuň şu taýdan awalky tabşyrygy, ýagny zenan aýal doganlarymyza gyzlarymyza, gelinlerimize daş-töwerekdäki durmuşa çykjak bolýan gyz bajymyza tabşyrgyşy, baran ýeriň bilen bol. Şolaň aýdan bilen bol. Şolaň diýen bilen bol. Şerigata ters ýörmese, şolaň aýdandan çykma. Pygamber şonda maňa tabşyrypdyr. Yslam dinimizde Alladan gaýra sežde etmek ýok. Emma pygamberimiz näme diýýär? Eger biri-birine. sejde etmeklige buýurmaly bolsam, zenana buýrurdym adamyna sejde etsin diýýär-de. Emma yslamda Alladan gaýry sejde etmek ýok. Ne gabra sejde etmek bar, ne pire sejde etmek bar, ne ustaza sejde etmek bar, diňe Hudaýa sejde etmek bar. Birine buýurmaly bolsam ki şol, ýagny öz adam ýaňky birine sejde etsin diýen aýala aýdardym ki kime sejde etsin? Adamyna sejde etsin. We ýene hadysda gelýär, Pygamber Hudaý diýipdir-da, haýsy bir zenana ýatsa diýipdir gije, we adamsy şondan narza diýipdir. Düşege çagyrýar, haýsy bir işi bar. Adamsy şu adamsy narza ta daňa çenli perişdeler şo zenana lanet edip durýar diýýär. Emma oturyp sogabyny aýdypdyr pygamberimiz. Näme diýýär? Haýsy bir zenana pygamber hadysy. Adamsyň diýenine görä bolsa, şerigat ugurda, iýerde, içerde, ýatarda, turarda, geýerde, her adamsynyň razyçylygy gözleýär. Haýsy bir zenanyňky adamsyna mutyg bolsa, asmanda guşlar şo zenana ystygfar edip, Ýa Alla, şi zenana adamsy diýen etýär diýip, guşlar şoňa ystygfar ederler, doga ederler. Balyklar derýada nagadar balyk bar. O bir zenanyňky adamsy diýen edip gelipýär, şo balyklar şo zenana doga ederler. Ýa Alla, şu günäleri bagyşla diýip. We perişdeler asmanda nagat perişde bar. Pygamberimiz giz Miraç gije gidende her dört bir garşdan her bir garşdan bir kişi dört barmakdan perişde bar diýýärler. Asman bygadry agyr diýýär perişdeleriň güýjünden, agramyndan asman ses etýär diýýär. Ol laýyk ki asmanda ses etsin diýýär pygamber. Nädip? Şu gadar perişdeler bar, şu asmanda näme perişde bolsa, ol bir zenana ki şerigat ugurda adamsynyň diýenini etjek bolup ýa, şo perişdeler şo zenana ýalyna falan zenana, falanyň zenanasy şoň günälerini geçewor diýip diýýär şoňa haýyr doga etýärler diýýär. Goşa suratynda jeňňeldäki ýolbarslar, şu derende heýwanlar bar, ýyrtgyjy heýwanlar, şolar-da şo zenana doga etýärler diýýär. Ýa-da şoň günäni geçewor diýip. Munda ulaka näme dereje bar? Emma bi gawy tarapy-da. Emma o bir tarapy näme? Pygamber Hudaý sallam hadysynda gelýär, haýsy bir zenan ki ybadat etýär, namaz okaýar, zikr etýär, tilawat etýär, sadaka berýär, ybadat külli şoň hemmesi ybadat, mutala etýär, emr-märuf etýär, nehiz-müňker etýär. Şu adam şondan narzamy, şoň ybadaty kabul bolmaýar külle diýipdir. Näme diýip şoň adamsy narza? Şeýle tabşyrylan zat. Eýýuma imra'atin, haýsy bir zenana ki, batat we zawjuha razin, haýsy bir zenana gije ýatýar, adamsy şondan razymy, hawa, dehaletil jennet diýýär, jennete girer. Şeýle ulakan sogaplar bar we şeýle ulakan bir belalar ştabiýeti adamsyň diýenlikde ýa etmeklikde. O taýda bir zenana Esma bint Ýezid Ensary heleli özlerini gürrüň etýärdi şeý, erkek adamlar haja gitýär, azan çekýär, metjide gelýär, jumga gitýär, jihada gitýär, biz ise edibilemzok. Bize näme sogap bar? Şonda Pygamberimiziň ýanyna gelýär, Ýa Resulallah, men kän zenanlaryň tarapyndan geldim. Näme boldy? Şeýle-şeýle sorag bar. Pygamberimiz şuny ýaly zenana şu bir sorag edermi, ýa Resulallah? Soragy zenana eder diýip umydymyz ýok diýýär. Ony baş helelere aýt diýýär-de. Ki adamsyna mutyg bolan zenana adamsy her näme etýär. Haja gidýär, mesjide barýar, azan çekýär, sadaka berýär. Her bir haýry ki adamsy etýär, aýna barabar-barabar şo sogap Şu mutyg zenana-da Hudaý seni berjek, ol indi özüň aýratyn namaz okyp-da aralyk dur, onsy yzaby diýýär. Şundan gowy zat barmy? Onsoň şony aýtjak bolýanym, biz owal başdan şi aýal-ogullymyzy, gyzymyzy şu ugurda bir durmuşa çykaryp-da, şu suratynda bir aýratyn bir türkmen öýlenmek diýýär şeýle, öýlendirýäs. Şolara tabşyrmaly zat şi ki, gyzym, adamyň aýdanyny. Şerigata ters buýurmasa, şerigata ters hiç kim diýen etmeli däl. Şerigata ters buýurmasa adamyň aýdany bilen bol. Hatda nägadar wagt bolýar-da, adamyň gahary gelip dur, şerigata ters gepläp dur. Şonda bolýar diýmeseň diýme, ýöne köşeşende soram dogrulanýar-da. Onuň üçin awwalky dogrulamaly zat şi, Talak zatlar alan bolsa gyzlarymyza şu zatlary öwretmeklik gerek. Ýogsam turasyň öz dilinden bela galar diý, öz dilinden özüň bela galyp, öz elin nämeje gyzyň palança million harç edip, il arasynda yftihar edip, palany ýöne körekeň geldi ýene bir zat diýip, bozan kim bolýa? Şu özümiz bolýas, özümiz bolýas. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.